Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Yukarıdan yağın yağmasa yer gök getirmiyor da. Nem düşmesi göğünden yer gök getirmez. Min gaýgy ýygylsa bir iş bitirmez. Ol narahat bolup duranman iş bitmeýär. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deyin gaýgyçy bolma. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Erleň är bolan Rasulullah'ın gözde. Mudam narahatçylyk ba. Ay ahiret derejemizdir diýip mert bolýarmyş. Mudam güler ýüzlümüş. Är ýigit göňlüne gaýgy getirmez. Namart ogul deyin gaýgyçy bolma. Deyinliydi, namart ogul ýallıydy. Namart ogullar wadyr diýipdir. Ay men Hudaý duam näme kabul etmeýär, men işim mudam ona bir zat, mudam şikayet, mudam algyllah Hudaýyndan. Bir ahiret derejemdir, bir Resulullah bizim ulgumuzdur, bir Eyyub peýgamberiň derejesi berilir, bir fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Dünýede bir kynçylyklar bolsa ahiret dereje